Men kitaplardan köp sada öğrendim. Esasanam özüme. Hakam bana yanlışmaktan korkma diyer. Çünkü adam öz yanlışlarının üstü bilen kamilleşer, az berkayar. Okumak bilen düşünmeğin arasında ulu tapawut var eken, men muňa inni yetkinjeklik ýaşyma gelip düşünüp başladım. Ağam bana hiç kaçan öz arzularına dönüklük etme. Eğer sen arzu etsen, yürek bilen islesen, barada başararsın, barada yetersin diye. Tebigatın gözelliği, kuşluğun sesi, yakynlamyň bana ynamy. Menin geljekki yetkinjeklik ädimmi, batly gadam bilen basmaga hasam itergi berýär. Menin täki ýaş, emme zady dolu düşünemek, emma düşünmek üçin günne özüme bir basgynjak ädim etmeligimi ýasladýan.